Assalamu alaykum mehriban adamlar, hormatly aýdym saatçylar. Bir karar döwletimiziň täze ýamynyň galkynç döwrüne, halkara parahatçylyk we ynançmak gelýilip öýlan edilen ýylymyzda gahrman arka dal gahrman serdarymyzyň saýasynda türkmen milli medeniýetimiz, milli aýdymsaz sungatymyz dünýä ýüzüne ýaňsalýar. Türkmeniň milli medeniýetini, milli aýdymsaz sungatyny Halipa şäherlik ýoluny ösdürmekde bize döredip beren ähli mümkinçilikler üçin gahrman arka dal gahrman serdarymyza köp sag bolsundan aýdýas. Gahrman arka dal gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly işleri elmydama rowaşlyklary beslensin. Ine şeýle ýagşy arzuwlar bilen halipalar ýoly bilen atly gepleşigimiziň täze sanyna başlaýarys. Gepleşigimiziň bu gezek sanyna
Türkmeniň bagşçylyk sunwaty barada, halipa şähertlik ýoly barada aýdym sazly gyzykly söhbetleşýärmizi size ýetirer. Gepleşigimiziň bugunky myhmany Maýa Kuliýewadynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanynaky Daňatar öz wadynaky ýöri tasatçylyk mekdebiniň bagşy muallimi Şäher Täçif myhmançylykda. Şäher molum gepleşigimizi sizi hoş gördük. Gawol. Şäher molum gepleşigimiziň başynda bir sunwat ýolyny ilkinji ädimleriňiz barada, bir ilkinji halipalaryňyz barada dowam edäýin. Hawa kerwan ilkulana gepleşe çağıran üçin sag bolun. Men ilkinji ädimlerim şu sunwat ýolyna girmegime esasy sebäp bolan hawa öz kakam dutar çalýady öýde çağı wagtyňda bu näme zatlara köprek hawa üns berilse şo zatlara giriş gitmäge has ulum mümkinçilikler bolýady. Kakam bir edil köpçülüge çykyp aýdym saat etip ýormasa da öýde bir saat çalyp bir aýdyma heňlenamasy barda. Şo kiçiligimizden kakamyzyň saat çalýanyny görüp bir saada bolan ymtylyş dörap başlady. Ondan kakama dutar çalyp görel diýsek biz kiçirek o wagtda bir 6-7 ýaşymyzdaky oglan ondan ýa kälesi saat çalmaň bu dutar oýunjak däl, bu dutar oýnamaly däl, pirli zat. Mana azajyk ululun ondan çalarsaňyz diýip şeýdip bizi bir o saklap gezdi. Ondan näme bir sunwat ýolyny esasy ýadyma düşýärdi. Oglulygymdan şeýdip bir ihlasym artyp howasym dörap başlady. Ödeň doş oglanymyzyň biri Türkmenistanyň halk barşy Hojamrat Öraýew şägirt bolup barandygyny maňa gurrun etdi. Ondan men öýe gelip kakama men şol halipaň ýanyna nerseň menem şoňa şägirt bolsam diýsem boly ertäýäryn diýip şonda bir o halipaň ýanyna nertdi. Halipada biz baran wagtymyzda ýaşuly men kakamdan ula adam ol. Şo baran wagt bir özüniň şägirtligi kabul etmesi bar eken bir ritm duýujylygyny sesine barlap şeýdip şägirde alýan ekeni bir eline ruçka alyp bir tıkkyldadyp ine şu sesi kak diýip men elime ruçka berip ay ondan şonu kakamdan soň oglularyň bir topar şägirtler bar şägirtlerin birine hany sen bir o diýip gyýgyr diýip şoň sesine men sesimiň goşulşyny barlap men sen şägirde edip alaýyn diýip o men şeýle bir begendim şonu halipaň ýanyna o kakam bilen bardyk bolany kakama sen ýöräber eýam şägirtlik aldyk diýip şeýdip menem oturdup ö şägirtleriň arasynda şonuň bilen maňa bir eýam bir başlanyç kakulary başlanyç o saadlary aýdymlary öwrütip başlady. Şeýdip ondan näme bir ýyl okuduk daşoğuz ýoly diýilende bir näme desantçylyk sunwaty gödüňe gelýär desantçylyk ýoly bu halipalardan şägirde geçip dowam etip gelipdir. Eýam bir ýyl okap ikinji ýyla başlanmada eýam desant böleklerinden öwrütip başlady. Şeýdip ýuwaş-ýuwaş şol ýoly girmegime sebäp boldy halipa.
Hocamrat Halipada 6 ýyllap okudum, şoň eline şägirt boldum. Birnäçe o Ustad Halipa öwreşiň ýoluny maňa öwretdi, birnäçe derslarlar öwretdi. Ine göroglyň öýlenşi, o göroglyň döreýişinden başlap birnäçe aýdymlar, şahalar öwredip, ine Halipaň özüniň ýerine ýetiren derslarlar barda. Görogly ýapasyň birnäçe şahalaryny huýlukka hem raşatyna maryp, neje oglan ýaly derslarlary ustadlyk bilen ýerine ýetirip, halk köpçüligine özüniň o şol dersallary şol bagşa münasip diýip aýtdyryp bilen Halipada şol dersallary öwretdi. Ondan soň men Halipada 6 ýyl okandan soň Daşoğlu welaýatynyň Magtumly Fadyna Köýrüýte Sunugat mekdebine okuwa bardym. O ýere baramdan soň eýam men göz ýetim hassa giňedi. O ýerde o Türkmenistanyň at adanyň bagşy Söýün Amanow maňa halipaçylyk etdi. Söýün Halipada Magtumly Galifiň Ustad bagşy çol bagşy ady bilen tanalan Magtumly Galifiň ýoluny hem de Magtumly Galifiň öz şägirdi Ilamana naýfam bir ukyýyna, başarnygyna görä bir aýratyn ýol ýatan Halipada şol halipalaryň ýoluny maňa öwretip başlady. Ondan soň näme Ilamana naýfam bir ustadlyk bilen ýerine ýetiren Ýusuf Ahmet destan bar. Şo Ýusuf Ahmet destanyny öwretdi. Birnäçe Magtumly Galifiň Ilamana naýfam tirme ýollaryny maňa öwretdi. Ine o ýerde de 4 ýyl okap tamam edip ondan soň men nesibem şu Maýa Okuly Wadyna Türkmen Milli Konserwatoriýasyna girmek bagtam nesip etdi. Türkmen Milli Konserwatoriýasyna gelenden soň ne bir ýerde bir ustad halipalar ýolaman Nurim Fiýaly, ine Orhan Efes Döwlet Nazarow, Nuriyady Bayramow, ondan başga da ine Şemşat Hojaýew, Agmurat Şarif ýaly ustad halipalar bir ýerde dähmet çekýär, şägirt ýetişdirýär. Şu ýere gelip bir hassa men göz ýetim giňedi. Dürli ýollardan aýdymlary öwrenmek, talip toparlar bilen ansambl geçýän ine onda da birnäçe welaýatlardan gelen bagşylar dürli ýollardan aýdylan aýdymlary tanyş bolýan, şolary gowaýan, şolary öwrenýän. Hassa göz ýetimiň ýeňe bir zat bilmeseň, ine bir mukamçy kompozitorlaryň döreden aýdymlary bar. Ine bir edil şol döreden adamlaryň özünden öwrenmek hassa başga hakyky bir düýüp özünni öwrenýän şo taýda bir halipalar ýolaman Nurim Agmurat Şarif ýaly halipalar Nuriyady Bayramow bar, Orhan Efes Döwlet Nazarow şo halipalaryň döreden aýdymlaryny özlerinden öwrenmek hassa täsirli bolýar. Şeýdip Maýa Okuly Wadyna Türkmen Milli Konserwatoriýasyna da maňa Türkmenistanyň at adanyň bagşy Kerwen Ýowbasarow halipaçylyk etdi. Halipa bilen ine birnäçe aýdymlary geçip birnäçe aýdymlary öwrenim. Ustad bagşy men Agzak geçtim, Hocamrat Halipa diýdim. Kerwen Ýowbasarow şol Hocamrat Halipanyň göz şägirdi, menden ulurakdaky şägirdi. Hocamrat Halipadan hemme zady bir wady öwrenmek mümkin näl. Men okuw jaýyna gelemden soň
Kerwan Halipadan, Hojamrat Halipadan öwrenip bilmedik aýdymlaryň dowam etip öwrendim. Hassa bir o dessallary täzeden üns berip, dessallary, tirmeleri, bir näçe nuskaw şahyrlaryň sözlerini aýdylýan aýdymlary şeýdip mene Halipadan öwrendim, dessallary öwrendim. Şeýdip mene sunugat ýoluna geldim. Şäher molum, sag bolun, bir sunugat ýoluna gelişiňiz barada, bir ilkinji halipalaryňyz barada, bir ajaýyp gurrunlary berdiňiz. Mümkin bolsa gepleşigimiziň şu ýerine bir halipalardan öwrenen aýdymlaryňyzdan aýdyp beräýsiňiz. Baş üstüne. Şäher molum, aýdyp beren ajaýyp aýdymlaryňyz üçin köp sag bolun. Sesiňiz mundan öýläkde belentdi ýanlanmagyny arzu edýäs. Molum türkmeniň akyllar şahyry Mawtumul Pragynyň goşgulary bagşylyk sunugatyna ornu barada gepleşigimiz dowam edäýin. Akıldar şahyrymyz Mawtumul Pragynyň şagyrlaryna biziň dürli ýollarymyzda halipalar bar, şolaryň hemmesi diýen ýary aýdym ýerine ýetiripdirler. Ine häzirki wagtda şo halipalardan halipa şähertlik ýoly bilen häzir kullarymyza çelli akıldar şahyrymyz Mawtumul Pragynyň şagyrlaryny ýerine ýetirilen aýdymlar häzir kullarymyza çel gelip ýetipdir. Dogrudanam Mawtumul Pragy bilen biziň sunugatymyz bir-birine aýrylmaz baglanyşykly. Sebäp diýsem, bir Mawtumul Pragynyň şagyrlary watan söýüjülükli, owa bir edep terbiýe çagyrýan şagyrlary, bir näçe şagyrlar şo halk köpçüligine ýetirenne, onu aýdym etip aýdanyna halk köpçüligine has o täsir edýär, şagyr etip okanyny da gowy ýöne has saza salyp aýdym edip ýerine ýetiräňni has dinleýici tarapyndan gowy kabul edilýär. Bir näçe aýdymlaryny ine bir halipalar ýerine ýetiripdir. Daşoğlu ýoluna da Mawtumul Pragynyň şagyrlaryny ýerine ýetirilýän tirme ýollarda ine öňünden dessany öňçe bir näçe tirme ýollar aýdylýar. Şonuň köp bölegi, şonuň bir agla bölegi Mawtumul Pragynyň şagyrlaryny ýerine ýetirilipdir. Şol halk köpçüligi tarapyndanam Mawtumul Pragynyň şagyrlaryna isselger has köp bolupdyr.
Maňa ina Magtumly Pragynyň şygyrlaryna bir näçe aýdymlar ýerine ýetirip bertana bagşy diýip bir kirme ýollaryň içinde köp böleg şo bolsun diýip ýöreýte ýaşular tarapyndanam islew bildirip diňlenen aýdymlar bolupdyr. Bizem näme şol halipalardan öwrenen aýdymlarymyzy Magtumly Pragynyň şygyrlaryna ýerine ýetirilen aýdymlary öwrenip häzirki wagtda da ina daňa öz wadyna Türkmen döwlet ýöreýte saatçylyk mekdebine öz talip ýaşlarymyza, şagirdlerimize öwredip şo ýolda dowam etdirýär. Magtumly Pragynyň şygyrlaryna o halipalar tarapyndan bize miras alan bir näçe aýdymlar bar. Ina ondan daşarym özümiz Magtumly Pragynyň özüniň bir bellek geçen sözüm bar. Magtumly sözlerim sady bolsaň uğuz bolar diýe. Ina şol diýişýäli biz Magtumly Pragynyň şygyrlaryny o halipalar bilen maslahatlaşyp şygyrlaryny sady salyp özümiz şonu şagirdlerimize öwredýär. Halk köpçüligine ýetirýär. Mümkin bolsa gepleşigimiziň şu ýerine halipalardan bize miras galan Magtumly Pragynyň şygyrlaryna ýerine ýetirilen aýdymlardan aýdyp beräýin. Başdyna.
Şäherim oğlum, sağ bolun aýdyp beren ajaýyp aýdymlaryňyz üçin. Oğlum şu Türkmeniň bagşylyk sunwatyna halipalarymyzdan miras galan bir dürli şahalara, ýollara bölünýärdi. Her ýolunyň bir özüniň bir iz goýup giden, ýol goýup giden halipalary bar. Şolar dogrusynda gepleşigimiz dowam edäýin. Biziň ene bir näçe ýollarymyz bar. Ahal teke ýoly, Ýomut Göklen ýoly, Salar Saryk ýoly, Damana ýoly, Çowdur ýoly, Ersary ýoly ýaly ýollarymyz bar. Şu ýollaryň ählisem ene bir näçe ussat halipalar tarapyndan ýöredilip häzir kullarymyza çel gelip ýetipdir. Şu ýollaryň ählisem näme bir öz bolşy aýratyllygy bilen tapawutlanýar. Şol ada agdalan ýollaryň ählisinde de ýerine ýetirilýän aýdymlar bar. Teşnit, Hajolok, Balsaýat ýaly ýollar. Şol başga da bir näçe ýollar bar. Dürli ýollarda aýdylýar, ýöne şoluň aýdylyş aýratylyklary bar. Ses täňdirmelerine ýa jukguldylarda ýa-da bir owo perdeleň barýan ýerlerine tapawutlar bolýar. Daşoğlu ýoluna da, Ýomut Göklen ýoluna da ýanky ada agdalan aýdymlar bar. Teşnit, Daşoğlu welaýatynyň bagşlarynyň bir öz içinde de aýratyn görnüşlerde ine öwreşik aýdanna şonu 10-njy perdeden tutup başlaýar. Bir peri görmüşem ajap hoştuwan o tewesim eýlep başlaryny kakdy diýip mine ýa-da Mawtum Galip halipa 10-njy perdeden tutup o aptap talgatly noktaýy jesmem bir şerin dilliğinin dağı men dağı diýip aýdy. Halipalar tarapyndan ine ýerine ýetilen şol bir ýoluň içinde de bir näçe görnüşde aýdylýardy. Şäherim ol mümkin bolsa gepleşigimiziň şu ýerine bir siziň ýerine ýetirmeňiz ajaýyp aýdymlar diňläniň, soň gepleşigimiz söhbetde şu arkaly dowam ediberer. Baş üstüne.
Yarın o toğuna düşmüş ey, cennetin bağına düşmüş. Şäher molum sag bolun aýdyp beren ajaýyp aýdymlaňyz üçin. Gahrman arka dağımyň, arka dağı gahrman serdarymyň saýasynda bir halipa şähertlik ýoluny ösdürmekde ähli mümkinçilikler döredip berildi. Sizem bir öz gedeňizde Maýkuly wadynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanynaky Daňatyr öz wadynaky Türkmen Döwlet Ýöriýeti Saçylyk Mekdebine halipaçylyk edýäňiz, molumçylyk edýäňiz hemde ýaş talyplary şähertliňizde öz ajaýyp aýdymlaňyzy öwredýäňiz. Şolar dogrusynda gepleşigimiz dowam edäýin. Gahrman arkadaýly gahrman serdarymyz biziň halipa şähertlik ýolumyzy uly üns berýär. Ine şu ýaş tekilleň ýüze çykma ugruna da uly işler alyp barýar. Ine her etraplarda çağılar sonat mektepleri ulanmağa berildi. Ine bir her etraplarda medeniýet öýleri gurulup ulanmağa berildi. Ine o ýerde de näme ýaş tekilleň ýüze çykma ugruna edilen aladalaryň biri. Ine her welaýetlarda ýürüýte sonat mektepleri, Agşähermiz, Aşgabatymyzda, ine paýtagtymyzda ýokary okuw jaýlary, Maýkuly wadynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasy, o medeniýet institutiýaly, çeperçilik akademiýaly bir näçe şu medeniýetimizde degişli ýokary okuw jaýlarymyz hereket edýär. Menem şu Daňatyr wadynaky Türkmen Döwlet Ýöriýeti Saçylyk Mekdebine talip ýaşlary halipa şähertlik ýolu bilen öwrenilen aýdymlary şulara geçirýär. Daňatyr wadynaky Türkmen Döwlet Ýöriýeti Saçylyk Mekdebine de dürli welaýetlerden gelip talip ýaşlar şu ýerde bilim alýarlar. Ine menem şu daşoğuz ýoly, dessançylyk ýoly ugur boýunça ine men şu talip ýaşlara hünär berýän, ine şu daşoğuz welaýatyna bir näçe ussat talipalar ýaşapdyr. Sapar Tüýrentki, Nazar Wagy, Öreşik, o Bayar Bayramow, o başga da ine Ballymat Geldiýew ýaly Akçol Muradowa, o Magtumly Galiýew, o Juma Murat Hamiýew ýaly Täç Murat Taýjykow, o Kakaway Nadarow, Hoca Murat Öraýew ýaly bir näçe ussat halipalar ine şol ýollar dowam etdiripdir dessançylyk sunatyny. Bizem näme şol halipalardan bize miras galan dessallary, şolaryň ine bir ömür döredijiligi barada men ýene bir zady belläsim ele gahrman arkadamyz ýyle döwlet geler bolsatly kitabyna ine bir näçe ussat halipalar barada bir näçe bellikleri ine şolaryň ýerde ýaşapdyr. Olaryň halipalary kim, şägirdleri kim, o haýsy ýoluň wekili, şol zatlar hemmesi şol kitabyň içinde bellenip geçilipdir. Bizem şon ýan kitap hökmüni şägirdlerimize, taliplerimize, öwredänmize şonu ulanýas ine bir haýsy halipa barada maglumat gerek bolsa, o gahrman arkadamyzyň ýyle döwlet geler bolsatly kitabyny açsaň ine şonuň içinde bar. Bizem näme şol kitaplardan o halipalar barada gurrun berenmize, özümiz şol kitaplardan öwrenip şägirdlerimize gurrun berýär. Şäher molum sag bolun, halipa şähertlik ýolu barada gyzykly gurrunlygyňyzy berdiňiz. Gepleşigimiziň şu ýerine bir siziň ýerine ýetirmeňizde ajaýyp aýdymlar dinläýäliň. Baş üstüne. Al haýrýaş habar kimden eşdil, habar garyp zandan eşdili. Güllerde bir gün senem zanym ýat gelip garyp zanyň ýüregine urup, enesiň ýanyna gelip, "Hey enejan, men senem jan ýarymyň ýanyna gitmesem bolmaz. Hey gudym jan, gudym bewefa ýar üçin gitmäber. Orşa Abbas paça şol gyýzy diýip bedine şäherden çykaryp kowyp goýberdi. Indi sen barsan paça seni öldürer, gitmäber janym. Al ölsemem senem jan ýarymyň ugruna öljek, gitmesem bolmaýar. Wagt gudym sen gitjaň çyňow. Eger gitjek bolsam bu durşuna gitme. Yüzüňi, gözüňi, tüýüňi ütgedi gitjanyň diýip. Ajap bolar diýip şundan çykdy, gaýdy berdi. Daşara çykdy bir emişgeçiler bardy. Derrep daman çalyp derden çykaryp, geçin karnını ýuwup artyp çögürüp kellesine geýdi. Ine bärsimden seretsem bir kel oglum bolyp dur. Yüzü gözüne garap çalıştyryp, eline köýüne jinne geýip, eline de uzun Hasan alyp, işikden girip ene salam aleykum diýdi. Wa aleykum assalam oglum, sana kim diýerler? Hey enejan, sen men tanamasaň tanyman dursun, öz oglum garypjan dälmen diýdi. Hey ýitaý ýok bolar daňar, garypjan sen mysalaň görünýär bir mendil goluňdan gelmeler. Git ýok bol. Şugullar garypjan bir derdi duşar bolup gör, seni görse ýüregi alyp ömürler. Gide görjän oglum. Hey enejan, men dogrun enem tanamady. Indi bir ýalty ýalanyçyda men tanajak bolmam, men sen garypjan oglum diýdi. Hey oglum,
bir bewefa ýar üçin nawşular ýaly keziplere giyip ýörüň sen giden boldun. Inni gitsen sen Allah'a tapşyrdım diýip, garypjan enesi bilen hoşlaşyp tayan salyp ýörüp gaýdy berdi. Emmamynyň bir Gülcemal diýen siňlisi bardy. Ýugurup ýyşikden girip, "Hey enejan, öýümizden bir tüýüzüp alyp galanlar çykyp gitdi. Kim aýdy?" diýdi. "Hey, guzym tüýüzüp alyp galanlar diýen ol tüýüzüp alyp galanlar da, şo sen agyň garypjan, senem jany ýurtdan çykyp gidip barýarana" diýdi. Ýugurup ýörtüp agysynyň ýygynyň ýetip saçyny ýaýyp ýüzüni ýörtüp agysynyň aýaklaryny gujoklap, "Hey agajan, nira barýasyň?" diýip. Aradan bir söz geçmeýän agajan kaýga bararsyň. Müňgülden birin açmaýan jan agam kaýga bararsyň diýip şu ýerde bir nam aýdyp dur görmek näme diýerkä. Şäher mom sag bolun aýdyp beren ajaýyp aýdymlaryňyz üçin. Berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynç döwründe halkara parahatçylyk we ynançmak ýylyna gahrman arka damynyň arkada gahrman serdarymyň saýasynda türkmen milli medeniýetimizde milli aýdymsal sunuwatyny ösdürmekde ähli mümkinçilikler döredip berdi. Sizem öz gedeňizde bir toýdur bayramlarda öz talip ýaşlaryňyz, öz şägirdleriňiz bilen täze aýdymlaryňyz bilen gelýäňiz. Şular dogrusyny kalıňyzdan çykan ajaýyp arzulary halkymyza ýetiräýärin. Ana 2024-nji ýyl Pähim Paýgasymyň magtumly Pragy ýyly bolup o geçdi. Şol ýylyň başyndan tä aýagyna çelli magtumly Pragynyň döredijiligi bilen, onuň şygyrlary bilen o baglanşykly boldy. Häzirki ina 2025-nji ýyl halkara parahatçylyk we ynançmak ýyly diýip oglan edildi. Ina şu ýylyň başyndan eýýän biz o hem bir şanly bir taraplymyzyň 30 ýyllyk bayramy uldan bellenip geçiljek. Ina şu her bir medeniýet sunuwady işgäri şol bayramlary öz sowgady bilen barýar. Bizem näme eýam şu ýylyň başyndan başlap o öz halypalarymyz bilen, halypa mogalymlar bilen, talip ýaşlar bilen
şol bayramlara eýýamdan şu wagtdan biz taýýarlanyp başladyk. Medeniýetimiziň, sunwatymyzyň hak howandary, gahrman arkadamyzy, arkadaly gahrman serdarymyzy, biziň medeniýetimizi, sunwatymyzy dünýä ýaýma uğruna alyp barýan işler üçin köp sag bolsun maýdan. Gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň jallary sag bolsun, başlary dik bolsun. İl ýurt bähwetli umum adamda ähmiýetli tutýan tutumly işleri elmadamy rowaşlyklary weslensin. Şäher malum gepleşigimize gelip beren ajaýyp gyzykly gurrunlygyňyz üçin, aýdyp beren ajaýyp aýdymlaryňyz üçin köp sag bolsundan aýdýas. Sesiňiz mundan öýläkde belentdi ýaňlanmagyny arzu edýäs. Sag ol. Bize şular ýaly gepleşikler döretmäge, halipalarymyzdan bize miras kalan bagşylyk sunwatyny ösdürmäge, halipa şähertlik ýoluny ösdürmäge döredip beren ähli mümkinçilikler üçin gahrman arkadamyda, arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsundan aýdýas. Gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň janlar sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Tutýan tutumly işleri elmydama rowaşlyklary weslensin. Ine şeýle ýaşy arzuwlar bilen halipalar ýoly bilen atdy gepleşigimiziň bu gezek sanam geçirip tutarýarys. Gepleşigimiziň innik sanlaryny görüşýänçek hoş, sag bolun.
zalim zalim çöp